esbärli bol, ıncıtmawır, kemsitmäwir hiç kimsäni. Synaýandyr bu 5 günlük synaň dünýäde insany. Hayır işe gümra bolgun, çıkman kabı tenin jany. Hasapsız zat yoktur asla, mihmanysın bu dünýäniň. Ýagşa qanat ýaýar derwiş, ırskyň saklar, alsaň gargyş. Galyryp git bir hayır iş, mihmanysın bu dünýäniň. Yamanlara ýanyşmawır, ýokmasyn oň hiç garasy. Esli mendil uzak durmuş, hayır bilen şer arasy. Manna gaty görülýändir yamanlaryň wagt çäresi, sogabyňa sogap bardyr, mihmanysyň bu dünýäniň. Halal ýaşa, halal işle, halal gadanjyňy diýişle, yaman zada diýme hiçle, mihmanysyň bu dünýäniň. Ya Allah'ım, can Hudaýjan, geç günämi ähli hatam, bolmasyn närazy menden Käbäm enem, kıblam atam. Gamlaýyna batýan käte, oturýaryn bolup matam. Sanalgyja ömür bardyr, iman gadan bu dünýäde. Bu dünýäge gelin geçer, can bir kuştur, bir gün uçar. Hosarlaryň göz ýaş teçer, mihmanysyň bu dünýäniň.